Çandyr ili, ýagşymysyla, ýagşy iýip-içip oturypmysyla? Görgänimiz, görüşgänimiz, Reýimbaý aga, Gülendam apa, başlagan toýlaryňyz oň bolsun, mubarek bolsun! Geýen gelimiz kutly kadamly, ogul-gyzly bolup, erteň möýden beýik toýlarynda oturaly Hudaýym! Allajan, men bu toýa gelişimden sebäp maňa hiç kim toý aýtmady görseňizler. Ne Reýimbaý, ne başga. Men ispisalny geldim bu toýa. Sebäp, mal bazarda köp ben diýemmen-de men. Bu mal bazarda söwda satyk ededen alyp satar mal, dellal mal, hemmesi şöyle ýygnalady, ony bildim. Aýtdym bir baryp bir içim boşatyp gaýtyn lek geldim Reýimbaý. Bilim men sizi indi, bilim men niçe ýyldan bäri şu mal bazary kraly desek hem bolady. Şu imsin baras daň bilen baryp etjegiňizi edip gaýdarsyz. Bu garaňňyda iş bitirerdi postoýanny. Meni iň maňa katdy batadanyň bela diýin, bela diýin öküzmi, malmy, sygyrmy alyp barsaň, andadyr baha sorydylar. Özleri anda atar diýin mal çykarsa, fil diýen satadylar. Rahmet aga, bularam kesp-karbyndan kemal tapsynlar. Geýen gelinimiz kutly kadamly bolsun, düşümli bolsun, ogul-gyzy köp bolsun. Ogul-gyzlarymyz, hemmämiz hem gelin agtyklarymyz, Gelinlerimizden, gyzlarymyzdan bolgan ogul-gyzlarymyz içmesin, çekmesin, Türkmenistanymyzy baýdakyny ýokara göterewersin, saglam bolsun. Içkilik dogrusynda bir kiçginegine hengama, bir ataly molla bar eken, bir şinewend eken-de, mal bazara çykan başgeremiz sodasy güçli bolan güni, gelin äkedepdi bir kese bir kesesi, ýok, kelleň ýokmy, ataly molla arak içken ýerde, eý, az zamany ýok gitdi, gelin, gelin, bir şişe arakam orta goýup, elli-elli guýup, kelleýem güçli çykgan, balasam, äkesem balasyna garap, Oglum bir tost aýdyp-ä bir şireligine tost aýt ih, goýuň eke özüňiz üýeýä siz üýeýä sizden bolsun siz aýdyň tosy siz aýdyň. Men balam tost aýdym saňa bir sowalym bar depdi. Ne sowal dese, suwsurap ýatyrgan ras suwsuragan bir mal bar depdi, mal. Şeýdip ýatyr. Bir çelek arak goýamyz, bir çelek suw goýamyz, mal gelip haýsyny içedi balam dese, kanyşny suw içedi dese, bize mal içgen zat içimiz bize suw içemiz balam depdi. Hiç haçan ogullaryňyz bilen arak içmäňler, kadyrlaryňyz kaçardy, şunam eldin aýtaly. Indi mal bazara gelseň, Mostaga! Menden bilinmendi tüýküzler ak gaýtgansyz, aldapma, suldapma, halalyňyz bolsun. Onam garaňňyda söz etgensiz. Mostaga siz bir bir ýere gelseňiz bir, bir haýyr pylan bermin gaýtdyňyz bir gezek. Men öz iýminli siz bilen gepleşmeye geldim. Bu toýa bu dellalla azan bilen çykady, çaýam içmedi bular. Dogrumy? Çaýam içme Hudaý dep, rabir Allajan pirim Bahaweddini bazara dep, azan bilen bazara baradylar, uny aladylar, muny satadylar, unikini uňa, munikini muňa satyp, uny etip, muny etip, gepin satyp, palança üýşüredi bular. Halal bolsun. Güni bilen geplegen gepi miýesine siňip, giçde uklap ýatkandam diňe mal bazary gep bolup ýatady. Gije sagat ikki diýdi, Maksudam ýatypdy, diňe ber! Ber, ber diýende haýyr bor, ber. Ona berdiňmi, on bire berdiňmi, on ikiye berdiňmi, ber. Mastawy hataram bizar öýtgen. Günde şu ýagdaý, niçe ýyldan bäri şu ýagdaý diýdi. Ber-de ber, ber, ber diýende haýyr bor, ber. Gysynyp, apasyna telefon etdi. Apa zat öldüm men al içdiň. Günde etjek iş ýok, Maksut şu bere ber, ber. Gury mal söwdasy kellesine, miýesine siňgen. Bäp dese, balam oňuş, sen äkiňem mal bazarda işlededi. Oňuş! Oňuş dep, oňuşdyrgan. Osuň azan bilen Maksudam aslan onundan tursa gelin paşa ne demiş? Maksud, men size indiden soň ýaşaşymma. Günde, oh, Reýim baga geldiňiz, Döwletli aga, Rahmet aga, Hudaýym biriňiz miýotjirge, geýen gelin kutly kazanly ogaý. Şu sizlerden bir zat isa asan isa bir iş hojalykdan, ine şu bugün. Hudaýym şu döwletiňize döwlet. Siziň a bu Balkandanma, Aşgabatdanam myhmanlaryňyz bar diýdi, olaram duhy etse gelewersin. Gepleşemiz indi şu ýerde, Rahmet aga. Rahmet, toýlaryňyza gatnaşarmyz. Oh, Azimbaý doskeçi, häzämi munam toýuny sowamyz, Huda halasa. Meýdelemäň Azimbaý, doskelerem güteriberdiňiz muny gübürdedip. A ony aňyrda sorasak asly kymmatlamana ýa, özlerini bede gübürdedip oturan ýenjiler ony. Muny etmäň, halka kömek etsin. Size gadam rahmet toýlaňyzda gaýsyn. Men biri aslynda haý pul çöplemege geýem ýok. Men işi ýa derdimi aýtmaka geldim. Rahmet aga siz nirde işlediňiz? Woýenkomatdama? A sen nirde tüniň pogolly gördüm gassy. Pogollylar ýagşy göremenda. Ýaňky anekdotymyz izi. Azam bilen Mastama ýeňňem jan maksut öldürdiňiz. Günde bazardan giç gelesden gijesi bilen Ber ber diýende haýyr bol ber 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 dep çykasyz bir parahat ýatamyzma ýokma dese Mahsaň nä diýmiş eý kempir a şu ber ber diýen wagty men men razyman de. Men paboý ugrumam agyr dese, gelin paşşa ne diýmiş? Ewe, gepde ber, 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 ber dediňiz, men ine edewerdim, boýnuma ýük salyp, aňyrýanap çykyp gitdiňiz diýmiş. Elbetde hezil bu masta kalyňyz ýemesin, şundan bir ýemediňiz eý garap, meni öküzimden ýaman köp peýda gördüňiz. Ýa illeip gejekmiş, mideläp gejekmişiz bilmeýmen da. Bir gemediňiz, gemediňiz ahyr kalyňyz kemme. Ormanyň şepi şer toý beren awupdy. Toý! Reýim babam gelýärdi palatkeler kurup ormanda. Wahşile degen toýhanany prokata alyp uly toý berip durupdy. Şer şer ahyr indi ormanyň şepi diýdi ýörip durupmyş. Öküzler bilen kuda bolupdy. Mal öküzler bilen kuda bolup keýp edip durgan eken. Ýarym sagat bir sagat toý rak gyzgan wagtynda kuýan gelip gelipdi. Kuýan diýdi. Aýak üstünde zordan durupmyş. Kuýan diýşen zordan durupmyş. Eý, şer depdi, sen şer bolsaň özüňe depdi. Ýagşy-ýaman günüňde hyzmatyň bolsa, mallaryňy suwarmaly bolsa, dagy etmeli bolsa, öýüňe kömek bolsa meni çagyrasan. Toýda neçün aýtmadyň meni depdi. Neçün aýtmadyň toýa meni dep, işinden gele-gidişlik edip, kuýan wagt edip barypdy. Şerem ýorganda öküzler bilen guda bolgan, öküzem püh dep, aňa garap, şere garap goýgan. Ýorgandan şerem Börüge garap böri bar, kuýanyny çykaryp gel bar bar, ýok et däpdi, toýdan hem myhmanlaýanda men hem uýaltjak, ýok et däpdi, böri-de masdan emelläp çykaryp kitip öýmläp çykaryp deşirä çyksa, omurtdan küppas küppas diýdi, ýene girip gelipdi kuýan, kuýan ýygundan beter kuýan diýdi, häý şer däpdi, çykar gel görsem özüň däpdi, tut däpdi, ondan uýalyp ýene doňuzy beripdi, doňuzam bu aýaklaryny syndyryp çykyp gelipdi, doňuz aýdap diýdi, eý şer däpdi, şer, sen aýypam toý aýtmapsyň gohy däpdi. Aýak bilen goýan gübürdede berýän. Ine şundiýin toýlar ýagşy günler elimizde günümizde bolawersin Erkin aga senediňize senet goşulsyn bul bizni awazlaryňyz hiç haçan gaýtmasyn. Reýimbaý ýaşlar bagtly bolsun. Daway.